tigir sürmek boýunça dünya çempionaty Türkmenistandan aýrylyp Glasgow'da geçiriler. Velosipedçilerin halkara birleşiginiň 2021-nji ýyldaky velosiped ýarşy UCI Track Cycling Dünya Çempionaty başda bellenen eri Türkmenistandan aýrylyp Şotlandiýanyň Glasgow şäherine geçiriler. Sport dolanlar şedarasy bu täzeligi pensiýa güni Twitter'da aýtdy. Ýöne soňundan öz beren habaryny bozdy diýip Cycling News neşri habar berýär. Täze yer 2021-nji ýylyň tigir sürmek boýunça dünýä çempionaty TÜSOT tarapyndan hödürlenen UCI Track Cycling'ini Glasgow'da geçiriler. Geljekde #Glasgow 2021 arkaly has köp maglumat beriler diýip häzir öçürilip aýrylan Twitter ýazgysyny aýdyldy. Bu ýarış başda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň awtoritar dolanýarsy baradaky aladalara garamazdan 13-nji 17-nji oktýabr aralygyna Türkmenistanyna geçirilmeli edilipdi. Velosipedçilerin halkara birleşigi biraz soň bu ýarşyň guramaçylaryň haýyşy boýunça ýatyrylanyny aýtdy we munyň sebäbini COVID-19 pandemiýasy bilen baglanyşykly saglyk aladalar hemde çäklendirmeleri bilen düşündirip, häzirki ýagdaýlaryň bu ýurtda beýle çäre geçirmäge mümkinçilik bermeýänligini öňe sürdi. Velosipedçilerin halkara birleşigi häzirki wagtda bu çäreni şol bir senede başga bir ýerde geçirmek maksady bilen bir näçe alternativ guramaçy bilen gepleşip geçirýänligini, ýarşyň geçiriljek şäheriniň adyny gysga wagtda eglan etjekdigini aýtdy. Ýewropanyň trak çempionatynyň ýarşlaryny geçirmek çäresi mundan öň hökümet üstünden geçip barýan Ryan Air uçaryny Minskde gönderip oppozisiýadaky jurnalisti tutsak edenden soň Belarusdan aýryly we bu guramanyň uly ýarşynyň ikinji gezek öňkü bellenen ýerinden başga ýere göçürilmegi bolýar.